هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. الله تبارك وتعالى oltor zatdır ki sizi yeryüzüne halife etti. Pes her kim kafir bolsa, pes kafirliğin zerer ve ziyanı özüne bolur. O kafirlara özlerinin kafir bolmakları şoların perverdigarının yanına hiç tat ziyade etmez, meger Hudaýyň qahr we gazabyny ziyade eder. O kafirlara özlerinin kafirlikleri hiç zat ziyade etmez, meger hasret ve ziyan ziyade eder. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. Ey Muhammed, sen ayt, aya siz gördüňizmi şerikleriniz ki Hudaýy goýup şolarga ibadet eterdiňiz, maňa habar beriň. Bu kökediň şol siziň şerikleriniz ýerden näme zat halk etdi? Ýa-da şolar üçin asmanda şeriklik barmy? Yani asmanyny halk etmekde Hudaýa şerik midir? Ýa-da şolarga kitap berdimmi? Ki şolar aşkar wazih bolan deliliniň üstündedirmi? Belki zalimler bir-birlerine wa'de bermeýärler, meger yalan wa'de berýärler. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. Tahqiq Allah tebarek ve taala saklap durundur asmanlaryny we ýerini jaýlaryndan gaçmaklaryndan. Eger asmanlar we ýer jaýyndan gozgansa hiç kim saklap bilmez. Allah tebarek ve taala gozgadandan soň. Tahqiq Allah tebarek ve taala halimdir, azap bermäge ajale etmez we gafurdur, tövbe edip özüni islah edenni mağfiret eder. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. ومكان müşrikleri Huda bilen qasam içdiler, nihayetde aňry başy qasamlaryny ki eger şolarga bir gorkudiyan gelse, tahqiq biz her bir ummatdan hidayetde artyk bolarys diýip. Pes wagty ki şolarga gorkudiyan gelenne, gorkudiyanyň gelmegi şolara hiç zat ziyade etmedi, meger hakdan daş bolmak ziyade etdi. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Yerde tekebburluk edip ve teleke tedbirler edip ve yaman tedbirin ve teleke mekruh hilan zereri hiç kime yetmez, meger öz ehline yeter. Pes kafirler muntazir değildir, meger geçen milletlerin başına düşen işe muntazirdirler. Pes siz hergiz Hudaýyň adatyna üýtgemek tapmarsaňyz ve hergiz Hudaýyň adatyna tagyir bolan tapmarsaňyz. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. Aya şolar yer yüzünde seyretmediler mi? Pes nazar edip görseler şolardan olalkı geçenlerin ağabatları ne tariqa bolupdur. O şoların kuvvetleri da bulardan da artıqdı. O Allah Tebarek ve Teala'nın hiç bir zat ne asmanlarda ve ne yerde onu aciz edip bilmedi. Tahqiq Allah Tebarek ve Teala bilimli ve kudretli zattır. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. O eger Allah Tebarek ve Teala adamları özlerinin eden tileki amalları sebepli muahaze etsedi, onu yeryüzüne bir jandar koymordu. Walakin adamları ta'khire koyar, özlerine tayin edilen muddete şelli. Pes vakti ki şolarga tayin edilen muddatleri gelse, Allah Tebarek ve Teala olarını ta'khire koymaz. Pes tahqiq Allah Tebarek ve Teala